Başladı mı? Bugün 8 Mart. Bugün şeýle bir üýtgeşik gün. Sebebi gülçülere artýar hormat. Burştuk gül menden ymmat. Şuň kunyň näkili üýtgeşikligini men size aýtyp bereyim. Dinle. Şatlyk ülki desen elýär 8 Mart gelene, erleň demip etsen elýär 8 Mart gelene. Ýazym bolsa kışa dönýär, dolu kelleň boşa dönýär, Venan uçup kuşa dönýär 8 Mart gelene. Revolüsiýa döner öýüň, ýeňişde bor ähli köýüň, sowada göre awraýyň 8 Mart gelene. Yaş parky ýok niçedesin, enekede ecedesin, sowat gözläp köçedesin 8 Mart gelene. Gelene 8 Mart gelene. Gelene 8 Mart gelene. Romantika döredersin, yüzük berip eredirsin, son boşçu ve seredersin 8 Mart gelene. Beýle günler bolýar seýrek, aş bedödün käse çeýnek, bir giymersin uzyn köýnek 8 Mart gelene. Kalpawlamak bolar serde, Venan göwüni galmaz ýerde, dönersin bir beýik merde 8 Mart gelene. Biz aglaly olar gülsün, sinamagam baktyr ümsün, olar dünýä dünýä dursun 8 Mart gelene. Gelene 8 Mart gelene. Gelene 8 Mart gelene. Biz aglaly olar gülsün, olar dünýä dünýä dursun 8 Mart gelene. Faynalanma.com Bence eksklusif.